Aşgabatda çekirtgelere garşy göreşmek boýunça bir ay dowam etjek çärä badalga berildi. Bu çärä Türkmenistanyň prezidentiniň Aşgabatda köpelen, kebeleklere we beýleki mör-möjeklere garşy gyssagly çäreleriň zerurdygy barada eden çykyşynyň yzýanynda alnyp barylýar. Çekirtgelere garşy göreş çäresi her ýylyň may aýynda başlanyp ýurdun owa hojalyk ministrliginiň ýol başçylygynda alnyp barylýar. Bu çärä döwlet edara kärhanalarynyň her birinden ortaça 5 adam çekilýär. Oňa kimin gatnaşjakdygyny edaranyň direktory çözýär diýip Azatlyk radiosynyň Aşgabatda habarçylarynyň biri anonim şertde 29-njy maýda gurrun berdi. Onuň sözlerine görä çärä gatnaşan adamlaryň toporlary giýişlik saat 19:00-dan soň paýtagtyň köçelerini çykýarlar we bu çärä daňdan saat 5:06:00 çenli dowam edýär. Şäheriň esasanda protokol köçeleriniň iki tarapyna himiki terişdeleri pürkýärler. Bu çärä Nur Muhammed Andalyp köçesiniň Kemine köçesi bilen çatyrygyndan Arçavil şaýoly çatyrygyna çenli şeýlede Taparmurat Türkmenmaşy şaýolunyň Magtumly şaýoly bilen çatyrygyndan Arçavil şaýoly bilen çatyrygyna çenli aralykdaky ösümliklere himiki terişdeleri pürküp çekirtgeleri we mör-möjekleri zäherleýärler. Bu çärä tutuş Arçavil şaýolunda saglyk ýolunyň töwereginde hem amala aşyrylýar diýip habarçy gurrun berdi. Habarçy bu çäräniň prezidentiň Owuzhan köşüniň töwereginde de alnyp barylýandygyny ýönemuniň giýje saat 10-dan soň amal edilýändigini hem bellidi. Daňdan saat 5-den soň işärler öýlerine goýberilýär. Olar saat 17:00 töweregi gaýtadan Owa hojalyk ministrliginiň durulgasyna üýşýärler. Bu çärä gatnaşan işärler özleriniň edaradaky işlerinden boşadylýar diýip habarçy aýtdy. Şol bir wagtda dol şu ýyl şäherde kebelekler köp bolsa-da çekirtgeleriň o diýen köp däldigini hem aýtdy. Ýöne ol häkimetleriň bu çäräni göz etmek üçin geçirýändigini bellidi. Prezident häkime basyş eden soň bu çärä güýçli depkinde alnyp barylýar diýip habarçy aýtdy. Beýleki tarapdan habarçymyzyň geçen ýyl bu çärä gatnaşan ýakyn dogan arandaşlarynyň biri çekirtgelere we mör-möjeklere garşy göreşde ösümliklere himiki terişdeleriň däldi, diňe suw pürkülýändigini aýtdy. Biz geçen ýyl bu çäräniň tassoňuna çenli hamala çekirtgeleri zäherleýän ýaly etdik. Ýöne hakykatda bize himiki terişdeleri bermediler. Biz ösümliklere diňe suw sepip çykdyk. Ýöne bu çäräniň diňe soňky 3 gününde bize 100 gram himiki terişde berdiler. Biz ösümliklere diňe şonu pürktük diýip anonim şertde maglumat beren paýtagtly ýaşaýjy gurrun berdi. Aşgabatda çekirtgelere garşy alnyp barylýan göreş şäherde kebelekleri we beýleki mör-möjekleri ýok etmek üçin köçeleriň uğruna himiki terişdeleriň pürkülmeginiň hemde Türkmenistanyň prezidentiniň mör-möjeklere we kebeleklere garşy gyssagly çäreleriň zerurdygy barada eden çykyşynyň ýzýanyna gawat geldi. 22-nji maýda Azatlyň habarçylary Aşgabatyň häkimetleriniň kebelekleri ýok etmek üçin hususan da 10-njy maýdan bäri çäre görýändigini we himiki terişdeleri ulanýandygyny habar beripdiler. Himiki terişdeler köçelerde ýörite tehnika arkaly ýaýradylýar. Emma bu iş diňe bir giýjelerine däldi. Eýsem köçelerde adamlaryň köp bolan wagtynda, köpçüligiň üýşen ýerlerinde, şol sanda awtobus duralgalarynda transporta garaşyp duran ýolagçylaryň golaýynda hem amala aşyrylýar diýip paýtagtdaky habarçy aýdypdy. 23-nji maýda bolsa Aşgabatyň häkimliginde Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow hökümet we mejlis agdalarynyň şeýlede harba we howpsuzlyk resmiýleriniň öňüne çykyş edip kebeleklere we beýleki mör-möjeklere garşy göreşi talap etdi. Şonu Berdimuhammedow yerli häkimetleriň, Owa hojalyk we tebigaty goramak ministrliginiň bu ýagdaýyň döremeginiň öňüne almak üçin degişli iş geçirmändigini hem bellidi. Şol bir wagtyň özünde bilermenler we tebigaty goraýjylar bolsa kebelekleriň köpelmeginiň howply däldigini, tersine olary ýok etmegiň ekologiýa ziýan ýetirip biljekdigini aýdýarlar.